Eşitliýär Azatlyk Radiosu. Aşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 17-nji oktýabry hepdeniň sişenbe güni. Habarlar günneligi gepleşiginde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden odal günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýaryn. Owan resmileri canından geçen hücumçuların ve yararlı adamların owan sanyň gün orta gün döwründe polisiýanyň binalar toplumuna hüjümleri başladandığını ve azyndan 16 adam öldürüp başlady, 100den gowrany yaralandygyny aýdýarlar. 17-nji oktýabrda owan sanyň Pakistan bilen serhetleşen Paktiya welaýatynyň paýtagty Gardezde amala aşyrylan hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. İçeri işler ministrliginiň maglumatyna göre yararlı adamlar hüjüme başlamadan öň janyny geçen iki bombaçı Paktiya welaýat polisiýasynyň we onuň türgünleşik merkeziniň daşynda partladyjy serişde yerleşdirilen ulawlary partlatdylar. Ministrlik yararly adamlaryň 5-si howpsuzlyk güýçleri tarapyndan öldürilenden soň ençeme saat dowam eden okatyşyk tamamlandy diýdi. Emma ýokary derejeli owan polisiýa ofiseri hüjümçülaryň sanynyň 11 adamdan ibaratdygyny aýtdy. Yerli saglyk resmisi Hidayatullah Hamidi ölenleriň arasynda zinanlaryň, studentleriň we polisiýa ofisierleriniň bardygyny bellidi. Ýewropanyň Adam Hukuklary Sudy Russiýanyň opozisiýon siýasatçysy Aleksey Navalnyň we onuň dogany Olegin Euroshar diýilip atlandyrylan sudy işi bilen baglanyşykly 2014-nji ýyldaky sud dinlenşiginde mali jinayetlerinde aýplanyp adalatsyz höküm edilendigi barada karar çykardy. Ýewropanyň Adam Hukuklary Sudy özüniň 17-nji oktýabrda çykaran kararynda Russiýanyň sudlarynyň bu iş bilen baglanyşykly öz erkine göre we açaçan esassyz karar çykarandygyny aýtdy. Şeýle bu sud kararynyň Oleg Navalnyň türmäge basylmagyna we onuň tanymal dogany Aleksey Navalnyň şertli tutsaglyga höküm edilmegine sebäp bolandygy bellenilýär. Düýbi Strasburgda ýerleşýän sud Russiýanyň Navalny doganlaryny jemy 76.000 euro we 8.000 Amerikan dollaryna goly pul serişdesini bermeligi barada karar çykardy. Aleksey we Oleg Navalny 2008-2012-nji ýyllar aralygynda biri Fransuz kosmetika kompaniýasy Euroshar bilen baglanyşykly iki Rus firmasyndan 500.000 Amerikan dollary möçürinde mali serişdesini oğurlamakda we pulun käbir bölegini ýuwmakda aýplanypdy. Şonu Navalny doganlarynyň 3,5 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilipdiler. Ýöne Alekseyiň tutsaglygy soňa goýulypdy. Doganlar bu sud işiniň syýasy maksatlydygyny aýdyp, özlerine ýönkelen aýplamalary reddedýärler. Russiýanyň Adalet ministrligi Ýewropanyň Adam Hukuklary Sudynyň çykaran karary bilen ylalaşmaýandygyny ma'lum etdi. Siriýede Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanýan harby güýçler bir döwür Islam döwleti ekstremist toparynyň esasy birikmesi bolan Rakka şäheriniň kontrollugyny doly ele geçirendiklerini aýdýarlar. Rakkadaky harby operasiýalar tamamlandy. Ýöne bu ýerde bolaýma mümkin gizlin birikmeleriň üstüni açmak boýunça aratsalaýyş operasiýalary we minalary aýyrmak çäreleri dowam edýär diýip Siriýanyň demokratiýa güýçleriniň medeniýet wekili Talal Sello 17-nji oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Ýakynda bu şäheriň azat edilendigi barada resmi beýanat elan ediler diýip Kurtleriň ýolbaşçylygyna Siriýanyň demokratiýa güýçleri Islam döwleti toparynyň Siriýanyň Demirazak şäherindäki soňky ojaklaryny şolsanda esasy keselhanany we stadiony ele salandan soň Sello aýtdy. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň Adam Hukuklary Obserwatoriýasy 4 aýa goly wagt bäri Siriýanyň demokratiýa güýçleri tarapyndan gabawa alynan Rakka şäheriniň Islam döwleti toparyndan arasalanan tasdiqlady. 15-nji oktýabrda Siriýanyň demokratiýa güýçleri käbir söwüşçüleriň we olaryň maşgalalarynyň Rakkany terk etmegine ruhsat berilen soň şäheri Islam döwleti toparynyň söwüşçülerinden arasalamak boýunça soňky hüjümleri başlanandygyny ma'lum edipdi. Ukrainanyň harby güýçleri Russiýa tarapyndan goldanýan separatistleriň 16-njy oktýabrda ok atyşy bethetmek baradaky ýalaşygy ençeme gezek bozmagy netijesinde özüniň 2 esgeriniň öldürilendigini aýdýar. Esgerleriň biri separatistleriň kontrolundaky etrapdan amala aşyrylan ok atyşyň beýlekse partladyjy terişdäniň üstünden barmagy netijesinde aradan çykdy diýip Ukrainanyň harby güýçleriniň 17-nji oktýabrda ýaýradan beýanatynda bellenýär. Şeýle-de maglumatda iki wakanyň hem ýurduň Donetsk regionunda bolandygyny ýytalýar. Ok atyşy bethetmek baradaky ýalaşygyň bozulandygy barada häzire çenli separatist güýçler tarapyndan haýsydyr bir beýanat ýaýradylmady.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda mali kynçylyklarynyň fonunda golf kluby açyldy. Şuň Aşgabatda ýurtdaky ilkinji golf klub açyldy. 70 hektara goly bu golf meýdançasy paýtagtyň günorta gün atarlygynyňky ýyldız mehmanhanasynyň goloýuny 630 hektarlyk seýilgäh zolugyny ýanyşyk baýrlykda ýerleşýär. 18 çukurjukly meýdançanyň açylyş dabarasyna Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň özü hem gatnaşyp, ol türkmenleriň entek gadymy ýamlardan bäri golfy ýadyna salýan çilik oýunyny oýnap gelendiklerini hem öňe sürdi. Guruluşy şu ýylyň 12 aprelinde eglan edilen meýdançanyň landşaft taslamasy ABŞly belli golfçy Jack Nicklaus'un ýoluşlugynyňky Nicklaus Racing kompaniýasy tarapyndan işlenip taýýarlanyp, onuň guruluşyna Türkmen kärhanasy tarapyndan amal edilipdir. Türkmen mediasynyň maglumatlarynyň çen tutulsa, meýdançadaky dürli serişdeler daşary ýurt öndürjülerinden şol sany Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan, Ýaponiýadan we Britaniýadan alınıpdyr. Ähli injamlar Şotlandiýadaky ýürüte laboratoriýada synagdan geçirilipdir. Türkmen mediasynyň taryplayjy şeýledi, ýurduň sport awraýyny artdyrjakdygy baradaky maglumatlaryň fonunda meýdançanyň guruluşyna döwlet büdjetinden goýurylan pul serişdeleri barada kelam söz aýdylmaýar. Gal berse de bu golf klubunyň guruluşy dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň pese gaçmagy netijesinde Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan. Şeýle de ýurtdaky kommunal ýeňilliklerin ýatyrylýan, aýlyklaryň ençimi aýlap berilmän giýjikdirilýän, döwlet idaralarynyň ýapylyp ştat sanynyň kemildilýän döwrüne gawat geldi. Şeýle de Gurok huwaly çöllük ýurt hasaplanýan bu territoriýanyň 80%-ni garawum çöle ýelýän Türkmenistanyna açylan golf klubunyň soňu bilen nähili dolandyryljakdygy we Türkmen hökümetiniň oňa sarp edýän pullarynyň öwözüni dolmak planlary resmi taýdan ma'lum edilmeýär. Yeri gelenini ýatlasak, Nicklaus Design kompaniýasynyň başlygy Jack Nicklaus Türkmenistanyň golf sportuny östürmek niýetini bir näçe ýyl mundan öň ma'lum edipdi. Biz özümüzün bu uğurdaky baý tejribämiziň kömegi bilen iň gowy, iň ýokurhilli golf meýdançasyny gururs diýip Jack Nicklaus 2013-nji ýylyň 7-nji maýyny Prezident Berdimuhammedow bilen duşugyny aýdypdy. Bu aralykda Aşgabatdaky golf klubunyň açylyş dabarasynyň dowamyny Prezident Berdimuhammedow ediljek goşmaça çykdyjylar barada hiç zat aýtman, awaza syýahatçylyk zolugyna da golf meýdançasyny gurmak barada tapşyryk berdi. Türkmen mediasy şuň kaçylan golf meýdançasyna görkezme oýunlar geçirmek üçin daşary ýurtly belli golfçylaryň gelenligini hem habar berýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan dünýäniň iň gymmat internetli ýurtlarynyň arasynda galmagyny dowam etdirýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Rus habar serişdeleriniň ýa-da internet proýektiniň analitikleriniň geçiren barlyklaryna salgylanyp berýän maglumatyna görä, Türkmenistan internetiň gymmatlygy boýunça 100 ýurtdan 97-nji orunda ýerleşýär. Ondan soň diňe Etiopiýa, Angola we Kongo gelýär. Analitikler dünýäniň 100 ýurdundaky simli internet hyzmatlarynyň tarifini seljerip, olaryň narhlaryny Amerikan dollaryna görä geçiripdirler. Barlygda goşmaça hyzmatlar birikdirilmedik 50-100 megawatt sagat tezlikdäki internet tarifleriniň narhlary öwrenilipdir.
hazabaty görä dünýädäki 50 megawatt sagat tezlikdäki iň arzan internetli 5 ýurduň sanyny Ukraina $3.67, Venezuela $3.85, Russiya $7, Ruminiya $8.40, Bulgariya $9.94 giripdir. Dünýäniň iň gymmat internetli 5 ýurdu bolsa Tanzaniya $134 gowrak, Türkmenistan $171 gowrak, Etiopiya $210,5, Angola $236,17, Kongo $288 diýilip kesgitlenipdir. Gal berse de Türkmenistan iň hayal tezlikli internet bilen birlikde interneti juda çäklendirýän ýurtlaryň arasynda da agdalýar. Yurtda Facebook, Twitter, Kontakte ýaly sosial ulgamlaryň we garaşsyz maglumatlary çap edýän şol sany Azatlyk radiosynyň websaytlary hem petikli bolmagyny alýar. Mundan başga, häkimet daşary ýurt habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk saklaýanlary, grajdan aktivistlerini we öz pikirini aýtmaga gaýrat tapýanlary ýygyrlamagy we olary basyş etmegini dowam etdirýär. Türkmenistan media azatlygy boýunça halkara hasabatlaryny ýyldan-ýyla iň soňky orunlarda ýerleşdirilip, prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa, serhetsiz repertýorlar guramasy tarapyndan internetiň ganym duşmany diýip atlandyryldy. Bu aralykda Türkmen prezidentiniň şu aýyň başynda aragatnaşyk ministrine, aragatnaşyk hyzmatlarynyň meşweriniň azalmagyna ýol berilenligi üçin käýinç yglan edenden soň ýurtda çäklendirilmedik internet hyzmatyna ýeňillikli narhlar girdildi. Yurtdaky ýeki tek internet prowaideri Türkmen Telekom'un resmi websaytyna ýerleşdirilen bildirişe görä 256 kilobayt sagat tezlikli çäklendirilmedik internetiň bir aýlyk töleginiň meçweri 135 manat bolupdyr. Internetiň bu hyzmaty olal 190 manata deňdi. Bellemeli edi. Bu hyzmaty biriktirilmek isleýän raýatlara diňe 3 hepde tögere wagt berilipdir. Türkmen Telekom'un bildirişlerinden ma'lum bolýaly, ýeňillikli narhlara şu ýylyň 5-nji oktýabryndan 10-nji oktýabr içenli eleterli bolar. Türkmenistanda ADSL liniýalary boýunça hödürlenýän iň ýokary tezlikli internet 10 megabayt sagaty deňdir. Emma ol diňe korporativ müşteriler üçin eleterli bolup, onuň aýlyk tölegi hususy firmalar üçin $4,561, döwlet idaralary üçin $3,639 barabardyr. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda 27-nji oktýabrda bellenilýän garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawaralaryna görülýän taýýarlyk çärelerine, ýagny marşirowkalara mektep okuwçylary çekilip başlandy. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, geçen hepdäniň çarşembe gününden bäri şäher mektepleriniň her birinden degişlilikde 30-50 okuwçy sapaklardan dolu boşadylyp, her gün saat 12 töwereg döwlet tribunasynyň öňünde geçirilýän marşirowkalara barmaly edildi. Marşirowkalara gatnaşaklaryň anyk sany düzülipdir her mektepden. Olam mektepdäki okuw sanyna görä hem-de mektebiň yerleşýän ýerine görä edilip, her mektepden çekilmeli okuwçylar bir etrap şäher bilim bölümleri tarapyndan berilipdir. Dip Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew enatalaryň we mollimlaryň käbirine salgylanyp aýdýar. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanyň paýtagtynda we welaýetlerinde garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawaralaryna görülýän taýýarlyk çärelerini 2-nji oktýabrda başlanyp, ilk wada oňa döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärler, şol sanda mollimler, şepaat uýalary, lukmanlar we welaýet şäher drama teatrlarynyň aktyorlary, medeniýet işgärleri çekildi. Bugaýew geçen hepdäniň ahirinden başlap marşirowkalaryň geriminiň güýçlendirilendigi we bu taýýarlyk çäreleriniň öňküsi ýaly şäheriň çetindäki stadionlarda ýa-da meýdançylarda bolman ählisiniň bir ýerde, ýagny döwlet tribunasynyň alnynda
geçirilýändigini belleýär. Indi mektep okuwçylaryň beýleki şol şäherseklerlerinde ählisi taýýarlygy ýagny marşrowkany türlüşigi şol dawaraly ýörüýüşiň boljak ýeri şol dawaraly maşklaryň ýerine ýetiriljek ýeri bolan döwlet tribunasynyň öňünde geçirilýär. Diýip Bugaýew aýtdy. Aýdylmagyna görä ozal kyllarda bolşýaly bu ýyl hem marşrowkalara gatnaşan okuwçylaryň dawaraly ýürüýüşde giýmeli eşikleri olaryň öz hasabyna satyn alynmaly. Şol sebäpli taýýarlyk çärelerine gatnaşjak okuwçylaryň barjamly maşgalalardan saýlanandygy we mektep ýolbaşçylarynyň olaryň enatalary bilen ýekebara duşuklary geçirip eşikler üçin pul sorandygy aýdylýar. Olar ata-eneleri mektebe çağırıp biz sizin sağaňyzy döwlet derejesinde geçiriljek uly çäre gatnaşdyrmak meýlimiz var ýöne şo çäre gatnaşjaklara da toy egneşigini alyp bermeli. Gyýlar üçin ortaça 200 manady, oğullar üçin ortaça 300 manady ýygnap biz häzir etrap şäher bilim bölümlerine tapşyrmaly. Şol üçin şu gerek çärede de bir gaýrat edin diýip ata-eneleri bilen gurrun edilipdir. Diýip Bugaýew çağalary paýtagtyň 55-nji we 48-nji mekteplerinde okuyan enatalaryň käbiri muallimleriň eden bu haýyşyna razylyk bildirse, käbiri garşylyk görkezdi diýär. Mundan 2 hepde çemes ozal Aşgabatyň döwlete degişli idare kärhanalarynda işleýän işgärleriň käbiri Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşmaly edilenleriň täze eşik tikinmelidi we onuň işgärleriň öz hasabyna satyn alynmalydygy barada özlerini duýduruş berilendigini aýtdy. Şonu saglyk işgäri bu eşikler üçin aýal gyýlaryň ortaça 300-400 manat, erkekleriň 700-800 manat çykdyjy etmeli boljakdygyny belläpdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistana dolanan käbir migrantlar işe alınmaýar. Yurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda käbir raýatlaryň güzaran çeşmesini daşary ýurtlarda gözlemeli bolýanyny aýdylýar. Türkmenistanyň medpuatynda bolsa täze iş orunlarynyň döredilýäni barasynda maglumatlar berilýär. Ýöne muňa garamazdan daşary ýurtlarda işläp soň aýraçylyga düz gelip bilmän ýa-da Türkmenistanyň medpuatynda berilýän habarlara bil baglap ýyzyna dolanan käbir migrantlaryň bolsa işe alınmaýanyny öňe sürilýär. Şoň üçin Türkmenistana dolanan käbir migrantlar gaýtadan daşary ýurtlara eklenç gözlegine çykmaly bolýarlar. Şeýle problemalar bilen ýüzbe-ýüz bolýanyny aýdyp Azatlyk radiosyna ýüz tutan Saglyk saklaýyş puwdugynyň owalky işgäri Gurbangul Türkmenistana işe alynmaýanlygy sebäpli 2,5 ýyldan bäri Türkiýede zähmet migranty bolup işlemäge mejbur galanlygyny öňe sürýär. Meselen menine gelenme 2,5 ýyl boldy. Ondan öň şeýle bir ýagdaý bar biziň Mar vilayatymyzda şeýle. Eger sen öň Türkiýe döwletine gir çıkışlarınız bağ olsa bizde iyice gelip işe girme şansımız yok. Medisina işgärlerine şeýle ýagdaý bar. Ondan eger bir aňyrda ýokardaky instansiýalarda bir oturan güýçli tanşyň bolup bir sebäp bilen bir %10% girýänler bar. Meselem men öz başymdan geçeni bir näçe hastahanalar baş lukmanlarynyň ýanyna barıp men diýen iş tejribeme baksaňyz men üçin men işe gir bilmeýänmisen men niýe alaryn işe bolinniýe Saglyk müdürlüginden size iziňize gaýtararlar diýip gün ýüzüňe aýtýan wagtlar boldy. Sen diýär Türkiýe döwletine gir çykyşlaň barja. Men meselem 2006-njy ýyldan bäri Türkiýe döwletine 5 günlük 10 günlük şowda işler bilen gelip gitýän pursatlar bolýardy. Sebäbi sen işe gireňde sen terjime halyňy ýygnalýar, saglygyň barada spravkalar toplananda sen terjime halyň berýärsiň. Soňra 3
şarkanda südýmez bamy diýip beýle komitetden sen dokumentleň geçýär. Şo ýagdaýlarda saňa böwet bolup durýar. Türkiýe döwletine gelip gidenler. Şo sebäpli işe girmek şansymyz ýok. Gurbanul özü ýaly Türkiýede işleýän köp sanly owalky döwlet işgärleriniň Türkmenistan hökümetiniň gerekli iş orunlaryny döredip, daşary ýurtlarda zähmet migranty bolup zähmet çekýän ýokary bilimli kadrlaryna watana dolanyp güzarany gaýgetmän öz hünäri boýunça işlemegine mümkinçilik döretmegine garaşýanlygyny taýar. Gepin gerdişine görä aýtmaly bolsa, howpsuzlyk sebäpli adynyň anonim galmagyny isläp, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan köp sanly owalky döwlet işgärleri Türkmenistanyň edil Gurbanul ýaly tejribeleri baştan geçirenligini belleýärler. Türkiýe Türkmen migrantlarynyň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýedäki Türkmen migrantlarynyň köpsiniň hem aýal maşgalalardygy we olaryň köplenç hojalyk işlerine işleýänligi aýdylýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugy ýurtdaky Türkmen migrantlarynyň sanynyň ýüzlerçe miňe baryp ýetýänligini ýatladýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Orsiýetiň ýokary derejeli bir diplomati Amerikan prezidenti Donald Trump'ın İran bilen baglaşylan köp milletli ýatro gelişigine düzeliş girdilmese, bu ulanışykdan çykjakdygyna aýdyp paýbat atmak netijesinde dören ýagdaý hakda üstümizdäki hepde İranly kärdeşi bilen gepleşige garaşýandygyny aýtdy. Habar gullugy Interfax 17 oktýabrda Orsiýetiň daşary işler ministeriniň orunmasary Sergey Ryabkowa sargylanyp, onuň İranyň daşary işler ministeriniň orunmasary Abbas Araqçy bilen öňümizdäki günlerde Moskwada duşuşakdygyny habar berdi. Öz merkezinde boljak zat elbetde Trump'ın alalaşygyň mazmunyny üýtgetmek maksat hakdaky beýanatlary we Birleşen Ştatlaryň hem bu dokumentiň Washingtona yaramly şekilde üýtgetilmegine meýilsiz däldigini duýdurmak bilen baglylykda birikdirilen giňgerimli iş plany hakda bolar diýip Ryabkow aýtdy. Ol şeýle Moskwa bilen Teheranyň teklip edilen çäreleriň peýdaly däldigini Amerikan tarapyna anandyrmak üçin bir umumy çemeleşigi taýýarlajakdygyny bildirdi. 2015-nji ýylda İran bilen dünýäniň 6 güýçli döwleti şol sanyna Birleşen Ştatlar we Orsiýet arasynda gelinen alalaşykda Tehran ykdysady sanksiýalaryň ýeňilleşdirilmeginiň ewedine ýadro işçiligini çäklendirmäge razylyk berdi. Ýöne 13 oktýabrda Trump özüniň İranyň alalaşyga laýyklykda hereket edýändigini tasdiklamaýandygyny aýdyp, bu alalaşykdan çykmagynyň mümkindigini duýdurdy. Ol Tehrany balistik raketalary sinemak we orta gündegorda ekstremistleri goldamak bilen alalaşygyň ruhuny bozmakda aýplady. Trump 16 oktýabrda özüniň alalaşygy bütünlüği soňlamagynyň mümkindigini ýene bir gezek duýdurdy. Bu bütünlüği gutarış bolar, hakyky mümkinçilik şeýle. Käbir adamlar muňa has uly mümkinçilik diýer diýip Trump jurnalistlere aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministerleri 16 oktýabrda Luksemburgda geçen duşuşykda İran alalaşygyny goldap Trump'ın haýbatlary Demirgazy Koreýa bilen barýan ýadro dawasyna parahatçykly çözügi tapmak barada edilýän tagallalary howpasyna salýar diýip duýduruş berdiler. Birleşigiň baş diplomati Federica Mogherini Amerikan kanun çykarjylaryny İran bilen gelinen alalaşykdan çykmalyga çağırmak üçin geljek aýyň başlaryna Washingtona gitjekdigini aýtdy. Alalaşykdan maksat İranyň atom ýaragyny öndürmäge gönükdirilen ýoluny gawşatmak. Tehran özüniň ýadro programmasynyň bütünlüği parahatçylyklydygyny aýdýar. Bu aralykda Amerikan Senatynyň daşary gatnaşyklar komitetiniň başlygy Bob Corker Trumpy alalaşyk hakda näme edilmeligi barada Ýewropaly ýaranlar bilen hyzmatlaşyk etmäge çağırdy. Bu administrasiýa diňe Ýewropaly ýaranlarymyz bilen güýçli diplomatiýa işini alyp baran halatyna ýol aljaklar diýip Corker aýtdy.
Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaymerdan Ulumradi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Gunduz welayatynyň etraplarynyň hemmesinde jeňçiler hereket edýär. Jeňçileriň öňüni almak hökümet güýçlerine başartmaýar. Ykjam telefonlaryň hyzmatynam jeňçiler giýje tarapdan kesdi. Gunduz welayatynda elektrik togynyň tölegini hem jeňçiler alýar dep ýerli ilat aýdýar. Gunduz welayatynyň 3 etrapy Amadarya arkaly Tajikistan bilen çäkleşýär. Jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygy ma'lum edilýär. Awgan resmileri öň talep toparyny Pakistanyň goldaýanyny aýdýardy. Ýöne Awganystanyň böleki goňşulary hem jeňçilere kömek edip başlapdyr. Hususan Ortiýetiň talep söwüşçilerini ok ýarag bilen üpjünedýändigini ýerli resmiler bildirýär. Gunduz welayatynyň Imam Saip adly etrabynyň polisiýa idarasynyň başlygy Abdulla Nasiri talep toparynyň söwüşçilerini Ortiýetiň ok ýarag berýändigini aýtdy. Tajikistan arkaly Ortiýetiň Talibany goldaýandygyny Nasiri belledi. Urus bamay Taliban komak mekunu. Yani mardi Tajikistan Afganistan. Kiyamas tala jol mekunu. Gunduz welayatynyň hakimi Esadullah Omar Khil hem Ortiýetiň Talibana kömek edýändigini aýdypdy. Hatda Ortiýetli lukmanlaryň talep ýaraglarynyň uruşda ýaralananlaryny bejerýändigini hakim ma'lum edipdi. Imam Saip etrabynyň hakimi Imameddin Qurayşiniň aýdysynça Awganystanyň goňşulary terroristlere kömek etmelidirler. Onuň ýerine Awganystanyň kanuny hökümetini himayet etmelidir. Bolmasa Awganystanda tutaşan ot goňşy ýurtlar hem ýakyp biler dip hakim aýdýar. کشورهای همسایه است که بجایی که با دشمن نظام باید با دولت قانونی افغانستان همکاری بکنه. Günorta Günmatar Awganystanda hem jeňçileriň Ortiýetde ýasalan ýaraglary ulanýandygy aýdylýar. Para welayatynda Ortiýetde ýasalan ýaraglar ele salyndy. Gunduz welayatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulhamid Hamidiniň aýtmagyna görä, Talibanda bar bolan ýaraglar Awganystanyň howpsuzlyk goragy güýçlerinde de ýokdur. Döwrebap ýaraglary olar nädip ele getirip bilýär. Jeňçileriň goňşularymyz tarapyndan ok ýarag bilen üpjün edilýändigini biz bilýäris diýip Hamidi aýtdy. Soýahy mor to zaman ki ora taşiz näkenan we lahoy muhtelif nawad we disosy. Misallar ýaz güýçler. Demirgazyk Awganystanda Islam döwleti diýilen toparyň militallary gün saýyn güýçlenýär. Şonuň üçin Ortiýet Talibany Daişe garşy ulanmak isleýär diýip synçylar aýdýar. Taliban bilen özüniň gatnaşyk saklaýandygyny Ortiýet hem tasdikleýär. Emma talep toparynyň Ortiýetde ýasalan ýaraglar bilen ýaraglandyrylýandygyny Ortiýet redetýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.